Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawyny gurnanlaryň biri. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar, dünýä türkmenleri, siz şu gün şaýat bolduňyz. Türkmenistanyň taryhynda iň uly jenaýatyna şaýat bolduňyz. Şu gün siziň azatlygyňyzy ogurladylar, kanun boýunça. Öňem azatlyk görünmeýärdi Türkmenistanda, ýöne kanun boýunça azatlyk bardy. Şu gün soňky umydymyzy ogurladylar. Bu nähak prezident oň topary konstitusiýamyzy üýtgetdiler. Ýöne şu gün Türkmenistan bu nähak prezident oň topary çyzyk geçirdiler halkyň bilen hökümediň arasynda. Şu günden başlap adamlar biz garşylyk görkezmeli. Aktiw garşylyk görkezmeli. Näme diýeniň alamaty? Siziň hemmäňiz öýüňize swet, gaz, suw üçin töleg gelýär. Tölemäň. Näme üçin men diýip aýdýan, tölemäň. Siz suwy doly alyp alyp otyrsyňyzmy? Tomusynda suwlugyňyz ýok. Tomusda agşam aram sweti öçürýärler, elektrigi. Gyşynda gaz pes gelýär, dawleniýesiz. Bu nähak prezident, bikanun prezident. Başga ýurda satyp baýlygy öz jübüsine urup ýatyr. Muňa subutnama Amerikaň Finans ministrliginde öz bölümi bar. Şo taýda diňe Türkmenistan boýunça iki ýylyň içinde 200 milliondan gowrak dollar ogurlanypdyr. Diňe Şotlands firmasyna süýji aljak diýip bir million 800 müň dollar ugradypdyr. Bärik Beýik Britaniýa. Serediň ogurlygyny. Näme üçin siz tölemeli suwa? Siz Türkmenistanyň baýlygynda otyrsyňyz. Siziň baýlygyňyz o. Halkyň baýlygy. Bu prezidentiň baýygy däl, baýlygy däl. Nähak prezidentiň. Oň maşgalasynyň baýlygy däl. Türkmenistanyň halkynyň baýlygy. Häzirden siziň aňyňyza guýjak bolýar patyşalyk diýip. Muňa subutnama ana žertwa aborta diýip aýtdym-a men. Biri çykyp otyr watanyňa patyşaňa dönüklik edip otyrsyň diýip maňa. Wideo ugradýarmyş. Sen ganyň bozukdygyny sen şoň üçin raddomda taşlap gitdiler. Men sen maňa jaň edýäň. Sögünip. Men saňa şonda aýdýan, nire saňa wazelin ugradaýyn diýip. Hiç zat diýip bilmän sögünip dursuň. Sögüniber, göwnüň sowasa şo bilen. Ýöne men bir gezek aýdýan, sen ganyň bozukdygyny sen özüňi patyşa saýlaýaň. Meň üstümde patyşa bolmaz hiç haçan. Sebäbi aryn türkmenlerde patyşa bolmaýar, azat türkmenlerde patyşa bolmaýar. Azat türkmenistanlylarda patyşa bolmaýar. Adamlar ertir bir gün, bir gün Garaşsyzlyk baýram etdi. Görýäňizmi, oktýabrdan sentýabra geçirdi. Halk bilen halky bilen neme hasaplaşan-a, nemedi halkyň nemesini diňlän-a, islegini. Etjegini edip otyr. 27-nji sentýabrda baýramçylyk parad bolýar. Şonda Arkadaga şöhrat diýende imsim duruň. Ýa sygyryň. Hemmäňiz arassa ak köýnekde parada çykyň. Ak şarik alyp gidiň. Ýöne garşylygyňyzy görkeziň. Görsün ak zatly baranyňyzy. Woýennylar size haýyş. Şu tribunaň öňünde geçen wagtda saklanyň bir bäş minuda. Zordan zordan geçer ýaly edip. Görsün siz närazylygyňyz şu prezidente. Nähak, bikanun. Näme diýen bu barada size adamlar. Indi gün-günden ýagdaý kynlaşar. Sebäbi bu kanuny geçirinçäli hiç zat etmedi. Indi, indiki hepdeden başlar sokraşşeniýa. Hemme welaýatda, Balkanda, Aşgabatda tapawudy ýok. Öň hiç zat diýip oturmasaňyz, indi görersiňiz. Indi ýagdaýyňyz kynlaşýar. Produktaňyz, zadyňyz. Ýöne şoňa çydap otursaňyz men bilemok. Aýallar 55-de pensiýa çykýan aýallar 59-a geçiripdirler. Näme zadyň alamaty? Sebäbi bile köplenç aýal köplenç aýallar işlänaklar. Ýöne şoň tölemejek bolup edip ýören işi bu. Çagalar keselli bolsa dermany ýok. Bolnisa barar ýaly däl. Öýüňizde oturyň diý karantinde diý. Bu dünýä boýunça hemmesine gynanç bildirýär. Ä öz halkyna gynanç bildirenak. Ana nemede çykyp oturanda OON-da öz gepini. Bu türkmen halkyna-da hormat goýanak. Orus dilinde gürledä. Şeýle arassa türkmen bolsa, arassa biz aryn türkmen diýip ýören adam türkmen dilinde gürlemeli. Sebäbi prezident abi. Türkmenistanyň kanuny boýunça Gosudarstweniý ýazyk türkmenskiý diýe. Näme üçin orus dilinde diňle gepledi bu? Sebäbi hiç kimi äsgermeýär. Halk bilen halkyň diňlemeýär. Halk muňa bara prosto näme diýip aýdaýyn size halky. Siz oňa zritel öz aýdym sazyny çalyp ýören wagtyna däliräp ýören wagty siz oňa hoo Arkadag şöhrat diýip Arkadag malak çapak çapýadyňyz. Häzir kim kime çapak çapjaksyňyz? Arkaňyz dagmy siziň? Baý ýurduň biri gedaý çagalary siz hemmäňiz. Ne produktany üpjünçilik edýär, ne dermany üpjünçilik edýär. Ne aýlygyňyzy berýär. Men öňkezem aýtdym. Prawil dorožnyý dwiženiýa naruşat etseňiz, şondan bir topar ştraf ugra diýen eken, wideo boýunça. Siz özüňize neme eksperiment ediň, bir hepde minmäň maşynyňyzy. Şonda-da ştraf gelýär size. Sebäbi halk ýurtda pul ýok. Näme üçin bu Awagit Alikberow çagyrdy, Ahmet Çalygy çagyrdy. Pul diläp otyr onda. Olardan. Pul diläp. Öz puluny çykaryp bilenak. Aeroportyň özünden bir milliard pul ogurlady diýdim-ä men size hemmäňize. Nirä pul gitdi şo? Häzir kyn ýagdaýda halky bakmaly wagtynda. Adamlar DWT sizi hemmäňizi çagyrýar. Şu 27-nji sentýabrda garşylygyňyzy bildirmäge. Sygyryň Öýüňize tölek gelse tölemäň, şu garşylygyňyzy bildiriň. Türkmenistan öňe, DWT öňe. Sag boluň indiki duşumyza çenli.